Täjikistandaki könüden oturumly etnik türkmenler öz miskininden iýem inçim ýyl bäri daşarda ýaşasalar-da öz däpdi surlaryny, ata-baba durmuş ýörelgilerini aýawly taklap gelýärler. Täjikistandaky türkmenleriň jemgyýetiniň başlygy etnik türkmenleriň has köp paýtaxt Duşanbeden 160 km günortadaky Hatlon vilayatynyň Dusti Ozolky Jyllyköl raýonunda ýaşaýandygyny we täjik medeniýeti bilen birlikde özleriniň milli däpdi surlaryny hem berjaý edýändiklerini aýdýar. Täjik ilinde ýaşasagan türkmen öz däplerimizi ýerine ýetirýär. Mana toylarımız öz dilimizde, mekteplerimiz öz dilimizde mektepler var, okulya. Yas diyor toylarımız, mana ölüm yetimler şol öz däplerimizle geçirilýär. Täjikistanda ýaşaýan türkmenleriň haçan bu sebäpde göçüp barandygy anyk bilinmese-de, olaryň ýaşaýyş durmuşlary resmi taýdan ýeterlik derejede öwrenilmese-de, bu sebäpden ýaşaýjylary özleriniň eýem 300 ýyldan hem aşy wagt bäri bu territoriýada ýaşaýandyklaryny aýdarlar. Türkmenleriň gelenine 350-400 ýyldan gowrak bolan. Hassasda bäri göçüp gelip şehirde yerleşgalan. Iň esasy türkmeniň merkezi Dostu etrafında mana şehri. Bilen ovamız. Amalar ozal Akçar diýen ýer bar, o ýerde Akçara gelenler soň şehre jem bolup şehirde ýaşaýyşy başlanýar. Täjikistanda 2010-njy ýylda geçirilen ilat ýazywynyň netijelerine görä, etnik türkmenler ýurdun umumy ilatynyň 0,2%-ni düzüp, olaryň sany 15.100 adama deňdir. Yerli ýaşaýjylar türkmenleriň Täjikistanyň bilim, medisina pudoklaryna, kanun goraýjy edarlarynda dagy işleýändiklerini, emma esasan owu hojalyk pudogunda zähmet çekýändiklerini aýdarlar. Bu sebäpden ýaşaýjylaryň esasy girdeji çeşmeleriniň biri hem nar önümçiligi bolup durýar. Yerli daýhanlar bu işin kyndygyny, onda da iklen saladasynda muny amal etmelidigini aýdarlar. Inar ýygýar. Mana şunday şöyle biyolop. Mana. Hey işlemedi. Düğünde haram şaka çıkat olar alamız, ders sepemiz, teramiz, alıp baramız. Ağır işe. İş ağır da etmeli de. Dayxanyň işisin ýanyk. Täjikistanda, Türkmenistandan tapawutlykda milli azlyklaryň öz ene dillerinde okumagy üçin ýurity mektepler göz öňünde tutulandyr. Türkmenleriň köplük bolup ýaşaýan Dusti raýonunda türkmen dilinde okuýan 4 mektebiň bardygy bellenilýär. Sebätiň 10-njy mektebiniň başlangyç sınıf mugallimasi okuwçylary täjik dilinde hem bilim berilýändigini, emma aglaba tapaklaryň olaryň ene dilinde, ýagny türkmençe okudylýandygyny aýdýar. Bular mana türkmen dilinde goşgylar, hikayalar, ertekeler okuyorlar, kitap zatlaryny ýagşy okuyorlar, köp goşgylar ýatlyyorlar. Bu ýa-mana watan hakyndan köp goşgylar elýär. Bu mektepde Täjikistanda dünýä iňip ýetişen etnik türkmenleriň çağalarynyň arasy türkmen dilinde gurulýandygyny, durly türkmen folklor eserlerini bilýändigini, şol sanda Mahmuly Pragynyň hem goşgularyny ýatdan okuýandygyny synlata bolýar. Ceyhun bilen Bahri Hazar arasy çöl üstünden öwser ýeli türkmeniň gülgünçasy Garagözmiň garasy Garadagdan inen sili türkmeniň. Şol bir wagtda yerli bilim işgärleri türkmen okuwçylarynyň öz ene dilinde okumaklary üçin okuw kitaplarynyň ýetmezçiliginiň bardygyny, ozal Türkmenistan okuw kitaplaryny uradan bolsa, indi bu işlerini toktadandygyny aýdarlar. Ýok, ozallar bar, lekin ýöne häzir ýokda. Şondan öňkü programmalar boýunça adam köp goşgylar zatlar ýatlap, öňkü türkmençe okutýan muğamlarymızda bar. Şondan işletýärler, okuyorlar, goşgylar, mana okuwçylaryň aýdan köp goşgylaram şol öňkü Türkmenistanyň ýadan şahyrlarynyň goşgylary. Şol bir wagtda Täjikistanyň çağında türkmenler üçin mektebi gutaran soň okuwyny türkmen dilinde dowam etdirmekleri üçin ýokary okuw jaýlary ýok. Bu aralykda sebäpde etnik türkmenleriň öz ene dili bilen birlikde öz däpdi surlaryny hem gorap saklamagy çynnyky üns berýändikleri duýulýar.
Tebitin köçelerinde türkmen milli lewatlaryndaky aýal gyzlary häli simde dus gelte bolýar. Emma yerli ilat eýem Täjikistanyň medeniýeti, adat durmusy bilen utgaşandygyny, özleriniň türkmen milli lewatlaryny diňe durly dawarlarda geýýändiklerini aýdýar. Bizler hazır indi näme diýsek, bizler indi täjik türkmen bolup galan. Çory binilerde, şular ýanak zatlarda türkmen köýneklerini giýärs. Başga wagtlary täjik formada ýörýärs. Bizler şol işleýişimize oňat bolar ýani şol Täjikistanyň täjik halkyny öwrenşemiz üçin üýde, şol işte, şol täjik formada ýörýäs. Çory bini geçiren wagtlarymyz şol öz türkmen formalarymyzdan barýas. Şol bir wagtda 50 ýaşlarynyň töweregindäki Ogul Jemal daýda türkmen toýlarynyň özleriniň milli däplerine görä geçirilýändigini hem aýdýar. Toylarımız Türkmençe toy. Sazçılarımız şol Türkmen sazlary, muzikalarımız, täjik muzikasy, Türkmen muzikasy, özbek muzikasy. Şol üye kelin düşürenlerimiz Türkmençe. Dusti raýonundaky türkmen maskalalarının köpüsinde türkmen däpti surlary bilen birlikde milli aýdym saz sungatyny hem saklap galmak uğrunda tagalla edilýändigini görse bolýar. Läli, kustepdi ýaly milli folklor sungatynyň üstüne tebitin hojalyklarynda türkmen klasik eserlerine öwrülen estrada aýdymlary hem ýanglanýar. Dünyem yazmaňa, dünyem saz saňa, neçe nez esimde gülüm şonça az maňa.